Malik ibn Dinar diýen adam ulakan öwlüýa Allahlardan men Mekgä bardym diýýär. Mekgä baryp tawaf etdim, saýym etdim, Mena çykyp Arafatda bolup ert agşam Meş'arul Haramda ýatamda pikir etdim, Hudaýa şudagar adamlar Mekgä gelipdir, haj etmäge gelipdir. Hudaýa şulaň hemmesiniň günäsini Şu gün geçdiňmika diýip, şeýle pikire gitdim diýýär. Ýatdym agşam diýşimde gygyrýa ses gelýär, Eý, Malik! Ulakan öwlüýalla, Hudaý Tagala hemme hajylaň günasyny geçdi, fakat Muhammedi Belhi diýen adamyň günäsini geçenok diýdi. Şondan çalsyn turdum. Belh ol wagtda Horasany Buzurg şo taýyň galamrowy şo taýyň nämelik bir şäherleriniň birisi Belh şu wagtky Belh. Bilafasly ertir turup Belhiň Horasanyň hajylaryny tapyp Muhammedi Belhiň soradym. Soň ola diýdi. Sen Muhammedi Belhini tapyp bilmersiň sen. Ol adam gijelerine ýatmaýa, gündizlerine agzy ruza. Mümkin sen Beýtylla barsaň, Beýtyllanyň gündogar gapdalyndaky diwaryna söýenip şo taýda oturan bolsun şaýat diýipdir. Men täjjüp etdim diýip, bu adam Beýle ybadat taaty bilen, beýle ruzasy bilen näjüre bolýar bu adam? Hudaý Taala hemme kişiň hajyny kabul edip şuny kyn etmändir diý. Şondan ugradym. Bardym. Dişi ýanyk Beýtullanyň gündogar gapdalyndaky rüknünde otyr. Baryp salamlaşdym. Näme diýeň eý Malik diýip aýtdy diý. Men Yrakdan, ol Horasandan Häzir bir-birimiz gören adam bizden, Eýýäm maňa sen, eý, Malik, näme diýeň diýip aýtdy diýdi. Men täjjüp etdim, Hudaýa, bu näjüre adam, hemme kişiň hajy kabul bolup, şuňky kabul bolmaly däl. Aýtdy diýip, näme diýeň diýip diýip. Onda men bir gürrüň bar saňa aýtjak bolýan, ýöne aýtmana-da çekinýän, utanýan. Aý, otur diýip, her kişi diş görýändir, gören dişini gürrüň berýändir, gel otur sen-de gürrüň ber diýip. Subhanallah diýdim diýip. Bu näjüre zat? Bu näjüre Hudaýyň dosty? Ýene näjüre bolýar bu? Meniň gören dişime çenli diýjek bolup otyr. Otur diýýär. Sen dişiňde şeýle zat gördüňmi diýýär. Hawa diýýär. Onda şo gören dişiň dogry diýýär. 40 ýyl şundan owal diýýär. Gowy töwekgel eziz jemagatlar. Men mes bolup arak içip Näme edenim bilmän, emmemi öldürip tamdyra taşlapdyryn men. Ertir turdum, zenanam gapydan geldi, bir etiň ysy porsyýa, tamdyry açyp belläpdir, ejem bir oda taşlanan tike çörek ýaly garalyp galypdyr içinde diýdi. Eý, Muhammet, eden işiň näme diýipdir. Näme etdim diýipdir. Sen bak, ejeňi ýakypdyryn, ejeňi o öldürip oda taşlapdyryn sen. Waý diýip kelläme urup, şondan bäri 40 ýyl bäri gijeler ýatmaýan, gündizler ruza tutup Hudaýyma ýalbarýan, Hudaý Tagala meniň günämi geçenok diýip aýtdy. Hemme kişiň duasy kabul, weli 40 ýyl bäri Hudaýyma ýalbarýan, Hudaý Tagala günämi geçenok diýip aglady diýip. Gel sen-de dua et. Kömek et, belki Hudaý Tagala maňa bir günämi geçse diýip, şondan aýtdy diýýär. Men gaýtdym, gije Menada ýatyrdym, diýşimde Hudaý Tebarek we Tagala tarapdan gygyryldy, Sen bar, Muhammedi Belhiýe buşluk ber, Hudaý Tagala günäsini geçdi diýip aýtdy. Weli, emmasy bar. Hudaý Tagala 40 ýyllap tutan ruzasynyň bereketinden, 40 ýyllap tutan gije okan namazynyň bereketinden Hudaý günäsini geçdi diýipdi. Weli kyýamat gün bolan wagtynda Arasat meýdanynda mizan terazynyň üstünde aňyrdan ejesi geljek. Bu-da geljek garşylaşjak. Şu taýda geçdim diýäýse Hudaý günäsini geçdi diýipdi. Bolmasa ýene Muhammedi Balhyň teklifi röwşenler jähenneme barsa-da baraýmaly diýipdi. Bakyň eziz jemagatlar, bi beşre, bi Hudaý Tagalanyň goýan ulakan eje-ata diýip goýan biziň üstümizde saýa bihurmatlyk eden ynsan Hudaý Tagala näme tabyň toba etse Hudaý tobasyny meşrut edýär goýýar. Çün şunuň azameti, hurmaty Hudaýyň ýanynda beter uly bolandan soňra.